Onurç ýyllap awatlaýyş işleri geçirilmedik. Çolu meýdandaky bu binaların diwarlarynyň soğuklary gaçyp, daşyndan harabaçylygy ýatladýan bu ýerde bir wagtlar bolan haýatdan hem diňe girelge derbedesi galypdyr. Gurrun edilen bu yer Taxtawadyr itrap hastaxanasynyň inçe kesel bölümidir. Agyr nähuslygy duçar bolan adamlaryň derdine em bolmagy niýetlenen bu hastaxanada Sowet Soýuzdaryndan bäri hiç ýyly düýpli işler amal edilmän, zerur bolan medisina enzamlary hem täzelenmändir. Adamyň howuny wasýandasy görnüş bilen birlikde hastaxananyň içindäki ýagdaý hem gözgyny bolmagyna galýar. Polun çataçyp çüýrän taxtalary, zerur çertler döredilmedik otoglar, çagşap durun krawatlar, amatsız naharxana. Bularyň ählisi Taxtawadyryň inçe keseller hastaxanasynda bar. Hatta agyz suw üçin niýetlenen ýer hem sanitariýa meselesinde düýpli soraglar döredýär. Sol bir wagtda däri dermanlary hastalaryň özleriniň almaly bolýandygy, olaryň hem köp halatda adaty rahatlar üçin el ýeterli däldigi bellenilýär. Emma her niçikde bolsa, tutuş durky bilen harabalygy ýatladýan bu köni hastaxanada dowamly çalşyrylyp, täzelenip durýan zatlar hem bar. Olar hem Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň portretleri we onuň ýazdy diýilen kitaplaryndan görkezme esbaplar.